siyasetin alıp barayan adamları parlament tasdiklamaly. Indi ol mähri bäşin wa diýilen ol ýa-ni sirden boýly ýa-ni aýdyp geçişini ýa-ni ol geçişli diýen ol nirden gelip tarek düşdi. Senem hayran, menem hayran. Şu bilimi bilen, bilgisi bilen şu wezipäni elemäligini de men garantiýa berýän diýmän, ýöne görnüp duran zatlar tapyra. Indi gelip dur bolýar. Bilen yeri yok. Şondan arkaýyn aýdyp bermeli Türkmenistanda. Bilim berýän yeri köpden beri yok. Diýme, Türkmenistan döwründe şu ýerden okyan döwründe bilim berýän deme. Kalan bolmaly. Ya ol bir şol hökümete hyzmat edýän wezipeliň çagasy, ýa-da hökümetde işläp beren biriniň oýnaşy, ya şoňa meňde şol başga hiç zat däl ol bolup oturşuny görüňde de o taýda ýeme kallan taýda läbi mesele çözübiljek. Görnüp dursa paragy. Ýöne gelipdirler, sen ýan gaýdyşyň ýaly gelene de ne seni ne meni çaý içişlige çagyrmandyrlar. Böyle Kazaklar aýtmyşlar aýdasan da koýasan ne? Aýdarym giderleri bolugy turdy. Olam bu taýda bir kanun işleyen döwletde alybiljek galasy ýok. Görüp senden biraz tapawutdy men pikir edýän bular şol razvedka gelýärler. Nädip şuny şolary bir ya alyp gitmeli ya agzyny ýumdurmaly. Alyga gidebiljek geldi. Bu döwletiň dogry hak hukukly garajdany. Bir ikinciden ozan bize şu taýda ikimizde siyasy gaçyp atalga berdi. Bundan 30 ýyl ozan. Siyasy gaçyp atalga beren adamdan Şweýçe tapşyrmýar. Aňarky tarapdan ýa-ni bir gözü dürtülip duran bir ýa-ni jenaýat bolmasa. Biz näme jenaýat etdik watanymyza, halkymyza, ýurdumyza? Beýtirip talap eder ýaly. Ol ortaýatda kam men ol Barış Şeýhmuratov talap etdi. Bermediler, ýurdun daşyna çykdy. Şweýçe gelemde ýene bir geldi. Barış Şeýhmuratov gol çekyp ugratup Şweýç hökümetine talap etdi. Olaram arabanyň rakty sürdiýdiler. Biz siýasat gaçyp atalyn beren adamlar tawşyrymlar diýip. Sen marada da şeýledir. Onça 29 ýyldan soň bular näme etjek bolýar? Nime şoňa gösterýänler. Ol aňyrda ýurdun içinde bizim meclis agdalarymyzyň çağalaryna maşgalatyna şuň kurlar soňky 2 aýda şeýler pres salýarlar da bara çekip çıdarýarlar ýa-da şahsy görüşçülükde aýdylýan görüp onu şunun bir zatlaryň delillerine hani o kişinin meýdana Şweýçe barypdyrlar diýjek bolýar. Ha gelsin bir garaşyp otur. Bular şu siýasaty ýöredýärler. Ya halkyň aňyna şonu goýjak bolýar. Keminesine ýygnadyk, indi 2 saniýe aşurdyk, mına malza galyny mine ýurdun içine ýygnar we çağalaryna mine şeýdip basyp oturýar. Bular bir zada akyl ýetirip bilen aklar. Şuň kun ýygyny galan ýurdun daşyna mezli taýdan beýlekler ýygyny galan maşgalatyna näçe agram saldygyça şol maşgala agdalar o taýda ýurdun daşyna aklarym wagşylaşýar. Soňra bir gün ýa-ni halk ayağa galanyny bular hiç birden başlamaýar halk. Dirligine çeýnerler. Täp şuň kun çağalaryny şu diýde çökmän mezur etdi aňyr heýwanlar. Inni adam kärçilik bilen bir mesele çözülmeýär. Her zat diýeli men dürli ýa-ni kanun tarapdan dürli men delil getirip o delille ýöremeýär. Täp bilen degnatyny degdiler. Çağalaryny sürep KGB çağırıp bulary gorkuzyp ürküzip bular ýüregi agyrlydyp enatany çağdan geçirip otyrar çağalary enatadan ýüz döndürdi otyrar. Soň biz atlan aňarsy olam öz başyna geljek. Şeými kardeşler? Hiç kimini bağışlamaýar. Men haýyş edem dedi siz bağışlamaýan. Täp sizin eýat etinizden ötüp sümküňize ýetirdi olar. Näme bilen gutararman aňarsy? Wagt görkezip, ýöne gowluk bilen gutarmaja görnüpdi. Täp şol adamlar şu kanun boýunça, düzgün boýunça şu tuvalete taşlanan konstitusiýan maddeleri boýunça bir döwleti düzedäjek bolýarlar bolup, olar tükezibana tutup, bu adamlary edip bilsin şu diýer. Bolýar.
Bolýar. Senin edebilýäňiz şu bolsa, halkyň edebiljek güni nerte buyurun gelir. Sonra çyşyňsa hiç birini. Allah murat rahim sana diýen, o çağalaryny, o ol Afrika näme sürgün etjek diýdi. Ana biziň çağalamady, ana çağırıp o taýdy ine ganalady bolýar. Oňa näme diýjekler ha heýwan? Ha? Ondan şu ýagdaýlardan soň şu halk şolary bağışlarmy ýa ýokmy? Sen bolýar tüközdiban, senden ýygyňda bu dünýede dölem galanak bol, ýöne beýle kilen ýagdaýy sen gözüňde tutanakmy? Ha? Halk bir katı uluğa giyinlerdi. Men şona aýtaýyn, hasaplaşyp gün agralşýandyr. Bular ähli zady taparaga şu ganyna kuşuklyga getirjek bolýarlar da. Ýöne türkmen bir gün köçe çykandan soň gan görmän inni o haklaşman öýüne girmez ýene mirgedek girmez. Men şunu 30 ýyllap gaýtalap gelýän. Ol ata-babalan kıňdap duran gany bazyr damarda entek işläp dur. Türkmen ýa oğuz ölmedi. Ol 2-3 tane heýwany häkimet başyna goýduk diýip bolar. Näme goýunan bolup berler. Siziň eneňiz dugla baktyryr türkmen köçe çykanyny. Şona aýdýan men şutaýdy. Ýazgary diýen bolsa goýun şunu. Sag bolun dinleýänçi. Biz näme iýleşlemidi, kardeşlerimiziň başyna gelenlerini, çağalaryna edilýän zulümi ağızlarından dinläli. Bu zatlar gaty önemlidir. Ne biz Türkmenistanda konstitusiýon guruluş ýok diýdik, köpden bäri ýok diýdik. Ne şu deme bolýan hadisa. Şoňa suwutnamadyr. Biz bir adam bilýän bolsa, indi buny ähli Türkmenistana biler ýalak, bu da tarihte demede kaýtda galar ýalak. O öz başyndan geçenди doly, çekinmän, näme bolan bolsa, hiç utanman, ýygyrylman, gorkman, hiç hatdan gorkman. Gorky, ajalyp hiç peýdasy ýokdur. Bizim çağalaňyda da peýda etmez. Bulaň häsiýeti, metody millete gorkutalmakdyr. Bu gaty aňyrdan gelýän metoddur. O ne biz konstitusiýon guruluş ýok, buny gaty ir Niýazow döwrüne adarly diýip aýdyp geçdik de. Ne oňa bir topar suwutnamalaryny aýtdyk. Bu da biri, bu da ne real, başyňyzdan geçen neme. Sag bolsun Tuğçe bilen Ediz Arslan kardeşimiz gaty gowy düşündirip berdiler de konstitusiýaň haýsy maddalary bilen bular tanış däl. Adamlary gorkuzma, ürküzme, o enesiniň atatyny geregine. Bu diňe ýa-ni kriminal häsiýetli grup bolan, ýa mafia diýilen nemelen edýän işidir. Konstitusiýon guruluş hem şun gerek bir döwlet üçin şu önemini Türkmen entek beýnisinde oturdup bilen nokta. Bunu görmedik. Hiç wagtym tarihinde da şoň üçin bir näme diýsem bolýar buňa bir demetine beýnisine oturan nokta. Ne döwletlerde güýç vardır. Döwlet ummaty güýçlüler. Bir şahsyň, bir maşgalaň ýa-da bir toparyň garşysyna ymgyr ýani deňeşdirip bolmajak derejede güýçlüler. Döwlet diýilen zat güýçi vardır döwletiň. Indi şo güýç bir toparyň ýa bir grupaň ýa-da bir şahsiýetiň eline geçmezligi üçin konstitusiýon guruluş şunu regulýar edýändir. Şoň üçin şo madda bardyr. Güýçlüň deň agramlygy diýip.
Şu güýçler üçe bölünýändir. Kanun çıkarıcı, yerine getirici, adalet, hukuk. Şol güýç üçe bölünýändir. Onu näme üçin üçe bölünýär? Ýanky bir gruppa, bir toporun eline hemme güýjüň geçmediligi üçin. Geçen günü döwlet adalyşy amala açdy. Diýilen näme ýeňilýändir cinayet. Şoň üçin konstitusiýada şu güýç aýrylygy ellegirilmezlik geçilýändir. Onu ütgödüm bolýanlar. Ütgötmäni kabul edilýänler. O Türkmenistanyna güýç bir toporun eline geçen. Ýanky her türlük toporun eline geçip bilýändir. Hukuk goraýjy organyň eline geçip bilýändir. O prokuraturaň eline de geçip bilýändir. Süýdüň eline de geçip bilýändir. Meclisiň eline de geçip bilýändir. Şoň üçin ýanky konstitusiýaň nemetine gödöwçülük edýän konstitusiýon bir guruluş vardır. Süýt, konstitusiýon süýt. Ol prezidente de bagly däl. Meclise de bagly däl. Bu da nemetine bagly däl. Erkin süýtdir. Ol ýanky alınýan kararlar, edilýän hereketler konstitusiýa içinde mi ya da şoňa garşy mı diýilen diňe şo mesele seredýändir. Türkmenistanyň şo näme de ýok. Ikinji näme Türkmenistanyna aýdyp geçdik. Konstitusiýaň nämedigini bilýän halk ýok. O werlernäki halka düýünden bilen ok. Aýwan bolsa şeýle. Nämedigini de bilen oklar. Adyny eşitmedikleri bar eken. Bir ýurtda, o da o ýerdimek Türkmenistanyň agramly bölegi 70% adyndan. Ol şäheriň içinde de ýene de 15% bilmeýän bolsa, näçeden 5-90% konstitusiýaň nämedigini düýünden düşünjeder ýok eken. Biz özümüz bilen soň hem de bilýän kendi bir üstüne bir näme edip bir tütlükde. O indi konstitusiýa ya onu hem şeýle. Sonra ustaydydyr. Sen halkyň konstitusiýon guruluşyny, düzgünlüğünü bilmeýän bolsa onu näde bir jaý etjek. Ol hukuky näde bulanjak? Näyle goranjak diýilen bir topar soralar diýendir. Şoň üçin şuňky halkyň ýagdaýy goranmagyny bilýänler. O bir goryandyr müýden oklar. Allahdan başga sığınýan ýerim ýok görülür. Düşünjesi bilgidem ýok. O şo adamdan çağrılary biri milisiýa, biri polisiýa, biri KGB'şnik, biri ýene bir zat. Olaram bilen ok. Şu at bizim şu kardeşlerimizin çağlarını yerli oblast vilayet nemeleri yeke-yekeden daprota çağırıyorlar. Özüm telefonumuz bilen. Ejeng şu taýda ya kakan şu taýda sesini kesmede. O biz seni şey der, ey der. Onlar o taýda ne mafya bilen ýeme diýär. Şöyle bellek golun o kim ardan çykan soň özüňiz aňarsyňyz. Olar mafya. O terrorist olar. Pul soýup ýöler, ýene bir zat. Taýda adam ýalak ýaşajak bolsaňyz olar sesini kesmede sizi ýaşatmaz. Diýip ne şolar ýalak demeler etip ýöler de. Ne onu siz özüňiz eriňiz başyňyzdan geçirenini aýdyp bererseňiz, bu ýöne taryhda ýazga
geçmelidir. Kayıt bolmalıdır. Bu tarihi katı önemli nemedir. Yani bu Türkmenistan'la konstitusiyon kuruluşun yoktuğunu, şolun öğüdleri, öğüd elleri bilen buğutnamalardır. Bundan hiç korkmam. Ya etçek katları yoktur. Korkudurlar, ürküdürler, yönü korkaysanız, bunu maytık geçelim. Yine 2002 yılın 20. noyabrında Edir şuları alakladın, bundan has belki de giyinşirektir. Ettiler, şu priyom. Sonra halk korkup çekildi, diye çekildi. Bu 30 yıllarına gelen yeriniz, Tayyip, şu korkuyu, şunu toplum kabul ettiği bittiğidir. Türkmenistan tüyrettiler. Çökürdüler. İktisadiyetem, medeniyetem, tiyaretem hem de çöktü de. Şu an Türkmenistan bir katastrofan içinde. Onu daşını süsleyenin bilen, Photoshop renkleyenin bilen madmun ütken o. O adamdan durmuşa bütken o. Türkmen göç ediyor şu an. Ödem son 40 yılın içinde en ulu göç. Son 15 yılın içinde göç. Aşağı çıbaydı. Son 40 yılın içinde şu topraklardan edilen göçün en ulusu şu an. 70% aktif demezdim. 70%'den kâli yurdu terk ettiler. Bu yani kanton kuruluşun yokluğunun demektir. O kanton kuruluşu yok olsa önümçülük olayanlardır. Hukuk olayanlardır. Bu üç birinin eline geçen son onun bunlar önünde hiçbir nemeti yoktur. Halk bunlardan korunma bile yok. Şulara karşı çıkana ediliyor dediyen dağıtlarına aydarlar. Yani bunlar terörist diyorlar. Bunlar mafya diyorlar. Yani ayna teröriste hem beceden büyükleri. Ben bir giriş yapıp verdim. Son onun ödünü demeden son söz verseniz yine de kırmaydan sağ olun. Oluyor. Kardeşler hemmelere geçişi birleşler. Indi kardeşler önkü gedekteki sanımıza göre bu meclisimizin ikinci yığınanşığına geçýär. Yığınanşığımız şu umumi oyun egmezlik barada. Yani näme üçin oyun egmelidir? Ya da näme egmeliler, boyun egmeliler diýerse. Indi Türkmenistan'da konstitusiýanyň ya da kanunlaryň hiçili bilim sistemasynda ya da başga bir media görünüşinde ondan başga da Türkmenistan'ın milletvekillerinin ağzından ya da hökümetin ağzından umuman hiçbir yerde yani siýasatçylaryň ağzından da tipleriz eşitilmeýär ýöne bize hiçili siýasatçy ýok şonuň üçin. Yani aýdylmaly yerlerde hiçbir yerde konstitusiýa ya da adamlaryň şol Türkmenistanyň içindäki ýaşama hukugy haky baradaky ýazylan düzgün tertipler öwredilmeýär hiçbir halka. Öwredilmeýänligi üçinem biziň halkyň üstünden, adamlaryň üstünden
islendik oyunlaryny, baskılaryny, gorku siyasatlaryny edip gelýärler-de we bunuň netijesinde şu wagt ýurtdan halkyň iň gowy bir işläp biljek, ýani öndürüp biljek, döredip biljek gatlagynyň %60-70 götürmi çykyp gidýär ýurtdaşyna. Şu zatlary özüniň hakkyny bilmeýänligine sebäpli. Hemem ýene de başga da bir zat bar, ne şu taýda oturan kardeşlerimiziň köp bir näçesiniň üstünden öýündäkilere, ýurduň içindäki maşgalalaryna da baskı edilýär. Ýeke bir ýerdäkileriň däl, hatda ekrana şu media kim näme ýazyp bir zatlar bir täzelik ýa-da ýurduň içiniň ýagdaýyny görkezýän bir ýazgylary, videolar, suratlar atýan her bir illeşlemimiziň üstünden baskı edilýärdi. Gaty erbet şekilde ödem soňky wagtlar hasan aktiw bir şekilde alyp barýarlar bunu. Bu zatlaryň edilmesi konstitusiýada aslında şu zat edilmeliler diýip ýazylanda biziň konstitusiýamyzda halkyň ifada özgürlügi diýip badyr, ýagny söz azatlygy islenip bir adam özüniň pikirini, garaýyşyny, durmuş ýagdaýyny hem de syýasy pikirlerini hatta üýşmeleňleri de etmäne konstitusiýon hukugy bardyr. Ýöne bunu bizden alýarlar. 30 ýylyň dowamyny da alyp gelýärlerdi. Şoň üçin hem halk bir zat edip bu ýerden bunuň aşagyndan çykmasy gerekli. Nädip çykmaly? Ilki bilen özüniň konstitusiýon hukuklaryny ýa-da hökman konstitusiýon hukugun bolmanlygyna bir insanlygyň öz bir hukugy bardyr. Meselen biriniň gelip seni urmasy, döwmesi, mertebäňi peseltmesi konstitusiýada bar ýazyly, ýazylmady ýa-da bilen ok, bilmeýän oňa da seredip durmagy gerek ýok. Hiç kimi mertebesini peseltmäni, gorkuzmana, talamana ýa-da onuň şahsyna degişli emlägine el goýmana ýa-da onu ýzarlamana, onuň öz şahsy maglumatlaryny ruhsatsız almana hiç kimin hakkı yok. Ne döwletiň, ne hökümetiň, ne de başga bir kişilerin. Bu konstitusiýada ýazylanyna, ýazylmanyna da bu bir insanlygyň ýaşama nemesidir. Hakkı hukugudur. İnsan bolup ýaşamakda. Şu zatlary bilmek bir kyn adam däl. Aslında biz insan pikir edip bilýän bir canly. Yani pikir edip akıl ýetirip bilýän bir canly. Şoň üçin biz bu zatlary bilmeýät ýa-da öwredilmedi, sorul aýdylmady diýip ýörmäge gerek ýok. Meselem seniň ýaşaýyş durmuşyň beýleki ösen milletlerden ýa-da köp milletlerden pes bolsa, ýaşaýan ýeriň, ýaşama şertleriň ýa-da alma bilimleriň pes bolsa, göze görünüp duran zat, bunu birleriniň aýtmana gerek ýok. Sen derro şoňa garşy gitmeli, eýem, şonu talap etmeli, şu ýerde düzgün bozulýan diýmeli. Bunu birleriniň öwretmegine de hökmanda. Soňam ýene de bir zat bar, kan uzalda oturmaýan häzir söz bersek kardeşler. Ine biziň halkyň bir sözleri aňlama ýa-da wakalary çözüp bilme, aňlap bilme ýapysy dolulugyny üýtgedilen. Indi bir zady mysal bereýin, şu wagt halkyň hereketiniň arasynda şu biziň aralarymyzda hiç bir ýokary bilimli ýa-da ýuridik bilimi bolan ýa-da bir iş adamsy, ýene başga bir nemeler eline hünärli doktorlar diýdi, ýene nämeler ýokdur. Näme üçin ýok? Şeýle bir neme bar halk arasında ýaýran, şu wagt biziň ýurdumyzyň içerisinde giňdiň ýaýran bir akyl bar. O da näme? Bu halka ýardam etmek, kömek etmek bolany, kömek etseň halk seni ýok edýär. Ýa-da halka elini uzatsaň halk seni elini kesýär diýilen bir akyl bardyr. Ve bunu da biziň toplumumyz bu düşünjäni gün geçdigiçe de berkitýär.
aslında bu düşünceye karşı hareket etmeli adamlar. Yani bu düşünce berke, yani berkedigiçe de bu halka elini uladık bilecek şahsiyetler, kişiler adalıp var ya. Yani bu da bir toplumun yanlışlığıdır. Bunu da adamlar, kişiler öz arasında pikir edip şu sistemani şeyle devam ettirmemelik üçün biraz anlayışlı şekilde baha vermeleri gerekli. Bu edilip durulan hareketlere de sıyın vermeleri hem de doğru baha vermeleri gerekli de halkın. Şuları alıp giriş ettim. Kardeşler, men hazır söz vereyim. Birinci kim el alırdı? Bahar kardeşimize söz vereyim. Sağ olun. Şu Türkmenistan'da kanunun olmadığını üytgödüptür, bınsını bozuptur deyip biz gurrun ediyeste. Yönü, yeke bir konstitusiyan bir maddası değil. Birinciden 127'sine çelli hemmeten bozulup otuyor. Konstitusiyan haysi maddasında var. Bir yeri təze Türkmenistan'a koşuldu deyip çağalarının üstüne baskı etmek. Biri cinayet işledi deyip yeni bir çağasını alıp ya da maşgalasından, karındaşlarından birini alıp yerine görev almak diyen zat haysi maddasında var. Yine levaplı yurttaşlarımızın çağalarına baskı ediliyor şu an. Ben kızıma baskı edildi. Prokuratura ertip iki prokuror olup urup kamera var ekan demesinde kabinetinde kamera seyredipdir da kızım. Sonda o kamera bize göre işliyor. Kanunda var mı şöyle ne şey etmek deyse ben sen kanunun sik koydum deyiptir. Bu sözü ullanmak konstitusiyan haysi maddasında var. Cinayetçi terör toporu ona cevap versin. Bir kız ölüyor onu bağışlan. Hakimliğe çağırttılar. 8 tane adam otur diyor o yerde. Eceni şu yoldan ayır. Ecen teröristlere koşuluptur. Gipnoz. Bugün yine ecen azaz sonra aytıp geçayım bu tayda nemeye kalsın. Yani polisden neme diyenem haysi velayatın ki. Daşuz velayetinin könrügünce etrafının polisiyasta prokuroru. Prokuratura çağırttılar. Şu ecen təze Türkmenistan için koşulup otur. Təze Türkmenistan yoktu o zaman diyen nememiz yok diyor. Her kim ayrıtin video çekip Halmıradağa koy veriyorduk da YouTube'a koysunlar. Halk oyansın. Şonun için şöyle video koyanda 2 video koydum. Sonda hakimliğe çağırttılar. Könürgünç rayonunun hakimliğine. O yerde 8 adam olup otur diye. Ondan sonra kağıza kol çek deyiptirler. Ne için çekmeli men? Ecen şunu al teröristlere katıldı. Bugün ecen sen teröristlere katılsa onlara ağzı pul veriyendir. Sonra köp alıyor pulu. Sonra beynisini yığıyorlar. O zaman sizi hiç tanımıyor. 2023'te sen ecen pasportu da oluyor. Gidenler ki görünüz. Gelenden sonra ecenizin ölsüne mi görmeyiniz? Odan depe baylığı ata vatanı odan depe oldu bu polisiye işgərlərinin, prokuraturanın, hakimliklerin şeydi korkulacak olup çalışıyorlar. Krasnova'da gitti, öz Türkmenistan'ımızda özümüz yabancı oluyoruz. Krasnova'da gidende o yerden deport etmek için şu yerden video uğrattı neme inşaatı nemettiler çıkıldı. Balnisa salttırlar. O yerde bir oğlanın eline kislerat dökülüyor. Şu zatları aydıp habara çıkarıldı. Men giyevim o yerde urup maip ettiler şu an öyde işe yaramıyor. Zor yörek geliyor. Onda da erkeklik tarafına deftirler. Kızım bir kullukta gepleşeninde ön aydan aktı yönü deydi. Ey uruldu depildi deydi de koydu. Sonda kızım ağladı da. Ece deydi erkekliği bolmasın. Men çağan bolmasın deydi. Şu yoldaşımın deydi. Sadece yüzüme seyredip deydi. Men acıktım diyen sözü olsa oluyor bana. İçinde canı olsun yeter ki deyip ağladı da. Haçan geliyorsunuz deyip şey diye.
Gyzymy köndürgünçde prokuraturada çağırıp urýarlar. Kanunda bam zatlar diýip geplese döwük stolda oturdypdyrlar, depip goýberdir, kellesi stena degende gözümden de şeýle bir 5 ýyldızlar çykyp gitdi diýe, eje diýe. Bir tiýa kulak çekämede bir urdu diýe ýymrygy bilen diýe. Kulağım diýe hüňläp durdy diýe, içinden bir kızgın su akan ýaly boldy kulağımyň diýe de görsem hiç zat ýok, ýöne hüňläp durdy diýe. 2 gün ýerinden galyp bilmän ýatdy. Birem bizim öýümüziň ýanynda eme agentleri var, oň bir aýal var. Bak ýadyndan çykyp dur, goňşok bize. Ýöri şo näme edip ýatirdi bilmek üçin habaralayın diýip geldim diýip şey diýipdir. Gyzym mar oňa bildirmäni ýok da ýöne griplap ýatyryň diýen bolup şey diýdim diýe. Ene bu kanunun niresinde var? Bozulmadygy mı bir kanunun? Onun Niyazfyň wagtydy bir näme Niyazfyň wagtynda bir aýalyň özümi gollym 3-nji mektepde çaýhana açýardy okuwdan işden akşama gelende pul ýok ýetirinip bilmeýär. Adamsy hasta, kesel, öýkün kesel, invalid oňa seretmeli. Bir gyzym invalid näme diýär, o dili geplemeýär, kulagy eşitmeýär. Oňa seretmeli. Başga da çağız var bir kisany. Şo ýerde çaýhanada biri gelip çykyp gidýär. Şo ýerde çaý içen bilmeýär näme diýende gara çykyp gidýär da. Ondan soň başga bir ýere baryp oturup araq içýärler, o ýerde 3 tane oglany onu urup öldürýär. Şo aýaly, bu olim aýaly alýarlar Döwran diýen uglovnik köndürgünçde. İrden akdiýe şonu akşama çelli şo ýerde sakly. Ondan soň aýlan gelip aýdy boldy, komplet çykartyrsyň çelli diýe şo aýala geline. Olamay diýe men näme üçin çykarmaly diýe. Sebäp diýe de şol adam men öldüren bolsam jenaýatymy açyklan, türmäde goýberin, ýöne çykarmaly diýen zat kanunyň haýsy ýerinde bar, maňa açyk görkezme men okaýyn diýip şey diýe. Munyň ýöne gaýnatasy ön guruluşda başlyk bolup tanalýan adam bolandan soň polisiýaň başlygyna girýär. Polisiýaň başlygy o wagtynda Aran Taganowdy. Şoň ýanyna girýär de gelinimin günäsi bolsa boýuna goýun, ýerden geldi, näme üçin çykaraňyzak diýe. Onu ýöne tanalýan adam bolandan soň iýzine çykaryp goýberýär. Şonda aýtdy da şo ýere giren aýal diýdi, hökmän diýdi, şo adam haýsy uglun rosk alan bolsa, haýsy polisiýa alan bolsa diýdi, o bärkijak güjükler ýapmıyor onu diýdi. Şoň ýaly ulu wezipedäki adamlar alan bolsa, şo aýaly jinsi aragatnyşyga goýber, etmäni şo ýerden çykarmaýan eken şoňa gözüm ýetdi diýdi. Menem azjyk gowşak dursam diýdi, ýa-da gaýnatam izinden gelmese diýdi, men urubam bolsa şo ýerde men zorlardy şo diýdi. Ýöne arz etjek ýeriň barmy diýdi. Kanun diýdi, ýörýärmi Türkmenistany? Şeýdi gurrun berdi men ýanymda. Şu atlykça aýtjaklarym şundan ibaret. Ýene de söz aljaklarym. Olýar sag bolun. Gaty agyr gurrunly. Parat kardeşime söz bereyim. Sağ olun, hormatly kardeşler, sözleriňiz üçin. Edilýänki Bahar kardeşimin kali benim maşgalama gidjeme kakama öýe baryp bahsyn etdiler. 20-21 ýyllarda Olana kakama tizini geçti. Cemiyet üstünden geçti. İkisem garra adam bähimden aňardy ýakyn Hasan Zarkes'e bir şeyler yapar üleymeli. Taýyn nanny. Bähimden aňardy ýakyn. Ondan olar gorkuzak bolup men kiçoğlu başlamadyn kiçetimen dokun sağa. Ondan kakamyza anýaşatdyr. Gelip soňra gurlapdyr. Näme diýip gurlapdyr diýip soraýa diýär-de. Oyun jogap beren oktor diýär. Näme diýipdir bir günäsi bardyr oğlumyň bar. Adam öldürdümi? Sakadymy, hili doladymy, girin satdymy? Näme bir aýdyň diýse? Aýdyn oktor diýär. Azatlyk diýip çykda bizde. Bizim Türkmenistanyň azatlyk gatnaşypdyr diýär. Azatlyk radyosuna. Öňali
hakikatlara dilleýär. Baýdy guru ýalňyş at doýýarlar. Ondan kyn ýejem kakam gorkujak bolup, çağırym gorkujak bolup üýmü tuýup üýmüdi tuýup alyp gedip o taýyndan bu taýyndan 4-5 ýerine tuýup alyp okuýamyşlar da. Ondan men gelinimi ayarmy milisiýa çağırtdylar. Meheme çağırtdylar, sonra beripdiler. Ulan edýän hereketleri kanun daşy. Kanun boýunça däl. Vatandaşlar. Bunu halky gorkujak bolup edýärler. Gorkmanlar. Çağırdylar. Indi bana nokta meňime. Häzir men gurlaýatyrym berdi. Sesim bar ýa. Sesim çykarýan, sesim gurlaýatyrym ýa. Häzir bana nokta. Başta bardylar, kim 20 kilim dowamında bardylar. Indi bana nokta. Kabulun edýän hereketleri kanun daşy. Kanun olsa bular işläp berýär. Kanun işlese bular iş ýok. Bu işi ýitirýär. Aslında konstitusiýa diýmän özü bir konstitusiýa halk millet bilen hökümetiň arasyndaky aralaşykdyr. Yani halkyň etmeladi we etmeladi we hökümetiň etmeladi we şol arasyndaky halk bilen hökümetiň arasyndaky aralaşyk direktire goraw dayanıştırmayı. Konstitusiya. Onları konstitusiya diýende 300 kat hakiki yerini işlese katgı uzat. Hakiki kadam garnaki aralaş kadat. Sen o diýmeler, onu diýmeli. Düşünmedim. Deme. O Nurhanymyň wagty ýogra ötýän. Böyle? Söz beräýin diýdi. Böyle? Sakla ondan sonra sen ne edersin? Böyle. O Nurhan beräýin. Böyle sağ ol. Selam kardeşler. Söz bereniniz için sağ olun. Men şu açık datlama uzograk bolyn, gysgaldyrak bitjek bolyn. Ne şu Şweýça barada. Şweýça baran delegasiýa barada Türkmenistandan. Daşary işler ministriň ornmasary diýe Mehri Bäşimowa delegasiýa bilen Şweýça barypdyr. Men bugün tek Halmrada çykyş edipdir. Ýaly şu barada ýöne men işte bolumsa görüp bilmedim. Antoň diňlerini akşamara. Men aýtjak bolýan dadym, bular oýnamana baranok. Bular indi o ýere baryp ýerde basy etmek üçin barýar. Men şeýlere görýän eýem barada Halmrada ýaňja aýdyp geçdi şutaýda. Meňem şoň ýaly pikirim deňelýär. Halmradaň bilen bular indi Türkiýe ýaly neme diýerler-de özlerini meňdeşirek kwapdaş bir döwlet, awtoritar döwlet diýip pikir edýärler. Emma Şweýça, Skandinawiýa döwletleri olar o ýerlerde kanun işleýär. Ine şu Türkmenler Polşa göç edip başlandylar. Polşada da konsullyk açmakçy boldular. Açıp uğrunadırlar, belki açanlarlar emeýe. Bugün açmatalar ertir açarlar. Näme üçin o taýdan konsullyk açak bolýarlar ýa pasorstva. Sebäbi nemede Türkmeniň şu derdine ýaraýyn, şulara kömek edeýin diýip açýanlar dogry dämi? Hemmelere ma'lum. Näme üçin açak bolýanlar? Şo ýerde de Ýewropa döwletlerini de Türkmenleri kontrollyk etmek isleýärler. Şu eliniň aýatyny saklamak isleýärler. Indi Şweýça barmasynyň hem sebäpleri şolar ýaly. Indi şu bir 2 sany ýaşly we bularam almaly, bularam alalyň diýip baranmaly. Eger şol indi akly yetmede diýmeýin gelişiksiz bor ýöne şol adamlar haýsy akly bilen bardylar karşa ýöre. Ve ol 2 ýaşly, ondan bir 30 ýyl münden şu Türkmeniň rejiminden gaçyp barmadymy? Bizden şonu ekstradisiýa etdi ýa-ni bolsa olaryň ol başa barmaýar. Näme üçin şol 2 ýaşly Şweýçadaky islenlik bir grajdanyn, islenlik bir watandaş hökmünde şolaryň hem hak hukuklary desseň. Sen şu ýerniň watandaşy bolsaň, sen hak hukugyň desseň.
şonun üçinem ekstradisiya diýilýändat ortadan aýrylýar. Üstesine de yankı basış etmegi aylap uğrup bular şolon kulağına guyup kaydan bolmaly. Indi şu mähri bäşim we diýlenem bir zara näme diýler, zoraçy zaman baran adam bolmaly. Özlegi bilen barmada görnüp dur, ýoksam mundan öň näme üçin 4 ýyl mundan öň barmadylar, 5 ýyl mundan öň barmadylar. Näme üçin 10 ýyl mundan öň barmadylar şu barada. Gelip ene merdan tutulandan soň barýarlar. Merdana allyk inni 2 ýaşlyk aldy diýip pikir edýärler. Ene bu arada men şonu aýtjak boldum. Olar oýnamana barana goýarlar. Ýöne olaryň etjek işi hiç başa barmaz. Sebäbi ýankaýtmel ekstradisiya diýilýän zady üstüne ullakan atanak çyzmaly. Kanun boýunça şu Skandinaw döwletleriniň, Ýewropa döwletleriniň kanunlaryna ýok olar ýaldat. Sen şu ýerniň grajdanyny bolluňmy? Gurrungu tordy. 30 ýyl berem Türkmenistana aýagyny sekmediňmi? Gurrungu tordy. Sen şu ýerde jenaýat iş etmediň, gurrungu tordy. Onuň inni bular inni ýanky gysaja o gysylyp näme etjeklerini bilen oklar. Ni geçen tapar nimede men kesim gowy eşdilmänler. Men şonu häzir gaýtalap geçeýin, kesim gowy eşdilýän bolsa. Gelýär sesiniz. Bizim bir jurnalistimiz var, Goşadyrnak içindäki. Onu halmada has owadan edip aýdýar. Oňa men özümçe şahsy bat berdim. Şol adam dowamly tutmakçy. Hakyky öz adymy tutsam dilim hapalanjak ýaly görýän. Şeýle kirli adam bolan soň men şonuň bilen replika alyşyp berişýärmi de janym men ýa. Şoňa da nam edýän. Şoň ýaly kirli bir musurdan çıkan bir maşgaladan çıkan adamı avrayla adam hükmünü edip halkın önüne çıkaryan ene ödiyal teröristik nime hükümet şonu halkam şon ağzına bakıp oturuyor. Şonun avrayla adam edip orta çıkaryalar da ene jurnalist hükmünü edip. Yani bunların Ors dille, Rus dille gürleyen nime vardı. Maksat nime Muradov deyip, Sapar Muradov deyip. Onu çıkardılar halkın önüne. Onun Türkmençesi bolman soň, Rus diline gürleyen soň, onku başa varmadı. Ola prakol bolin, cennet çari we deyip birini çıkardılar. Ol näme ol Ýevrey var da Türkmenistan'na familyasy ýadyma şunak şuwat. Kramov dälle beýlek Jadan, Jadanyň buýrugy boýunça wagtlar Jadan diýirdi de 2020-nji ýylda. Ol prakol bolan soň ona bunu çıkardylar da bulam işläp başlady, bunga başa barmady. Bulam rus diline gürleýän. Inni bularyň çıkaran prakol bolup duran soň inni türkmen dili gürleýän birini tapmaly. Onam gelip şu musur tapdylar. Ýanky özüni jurnalist diýip oturan musur var. Inni şunu tapdylar. Näme üçin musur diýen munyň sebäbi bar. Birinciden gelip çıkan maşgalasy durşuna bir mahinatsa mafya durşuna bir mafya bularyň elinden gelmeýän zat ýok. Adam satmakmy, adam öldürmekde de synanşykmy. Bularyň edýän işleri bir 5 manat gazansa bolýar. Şoň maşgalasy şoň ýaly. Ne şu wagt şu jurnalist diýilýän adama da näçe $1000 aýda tölenýän puly. Ben häzir bärde bahasyny aýtmaýyn nemesini. Pulunyň sanyny aýtmaýyn. Dola anyk maglumat bolman soň ýöne gaty epesli pul alýar. Gaty pul köp pul alýar şu edýän iş üçin. Şoň üçin hem soňky döwürler bunyň gorjuny edil gonjuna gorguýlan ýaly gaterbet çırpınýandyr. Oňam sebäpleri bar. Sebäbi pul berýän adam seni gyssaýar da bol işiň et diýip. Ine şonuň üçin merdan tutulaly bäri şu şahsiýet, ýani şu musur özüni şeýle alyp barýar. Gaty aljyraňly, gaty basış edip şol terror topory Türkmenistandaki terror hökümeti gollaýany 100% ine men gollaýan diýip orta çykyp aýdyp otur.
Ine şoňa ünfermeňi besleýän. Halkyma da yüzlenýän. Şular ýaly bir ýygynadan türkmenler diýer, ýygynadan eň bir musur adamlara diýilýär. Şular ýaly adamyny çekip çykaryp, orta çykaryp ine halkyň öňüne awraýly edip görkezek bolýarlar. Olam ýüzüni gözüni owadan nap, makyajlap, arkasyna da neme goýup, ýa-ni backgroundynam üýtgedibirek, şeýdibirek bir awraýly adam boljak bolýar-da. O sen aslym çumo. Näme üçin çumo diýen muňa öwrenşen sözü bolmaly. Çumo sözüm. Sebäbi ödüm halka ýüzlenende kemsitici sözleri ulanýar. Kim haýsymet bolaýsyn, kemsitici sözleri ulanyp halkyň mertebesini düşürýär. Bolan bir gedek däl, iki gedek däl. Inni şu çumo diýeniň sebäbi bir azatlyga gelenne ýaňy bir owadan wekil walaryň owasyndan çykyp gaýdan bolmaly. Ors dilinäm ýdil bilenok. Çumo sözüm gowy sözdür edip begenip gülüp bir saryan eken şoň işleşleri we azatlykdaky işleýän gyrgyz nemeler, korrespondiýent jurnalistler. Gyrgyzlar üstüne gülýän eken sen çumo diýip. Bulam gowy sözdür edip begenýän eken oňa. Ne? Inni şu vatandaşlar yeni bir aýtjakladım ma inni başka döwletlerde oturan türkmenler var. Pasportlar elbette soroklar gutoranlar aw çykynsyz ýagdaýa şeýdip tallylar. Reşit Meredow'un özü liçne onu naroşn etdi. Şulary kısaca ýanky gapana düşürmek üçin pasport boldup bermän diňe Türkmenistana barmaly etdiler. Şo 20-nji ýyldan soň. Inni halkyňam pasportu gutordy bolyn, şolary gorkuzmany başarýar. Bu jurnalist diýilýänmi? Şah. Şolary gorkuzmany başarýar. Ýöne geçen tapar men kesim gowy iştilmändir. Ene men şo taýyny gaýtalaýyn. Meniň öýümüň bahasyny bilipdirmişsin. Gaty lokany işedipsin, gowy işedipsin, adresini bilipsin, gaty gowy edipsin, munyň aýdanyň gowy boldy. Näme üçin? Sebäbi maňa erte berun bir zat bolaýanna, bir gel bir zat ugroza edýän ýagdaýynda men seniň suratyň bilenem, adyň bilenem, familiýaň bilenem, ýaşaýan ýeriň bilenem yerli polisiýa barýanna tanış edip goýýan. Onam bugunlar elimdegi mänden edip bilemok, bu dokuny işde bolýan. Men onu bugün erte etjek hökman, senin aýdanyň gowy boldy. Men senin ýakaňdan tutmak üçin gaty gowy boldy. Onam ekranyna aýtdyň, şo videoňam aýyrmagynyň. Aýraýmanyň. Maňa ol ullokan doказательства. Sen meni adresimi bilip ugrajat edýäniň ullokan doказательства. Bulu sugutnama. Ya o ýöne diňe bir adresimi bilipsiň. Men nonýal adresler kän. Ondan ýene bir zat ba. Bärde sen wekil wadarly agzyna siňe konruýup oturan elinäki emlägine sen ýaly çumo elinden gidirip alryp oturan adam ýok. Sen bärde gerek bajyň ýok. Tamsyk dura onýaly adam ýok bärde. Bir adam bir emlak edini bildim, edini bilýärmi? Bir zat gazany bilýärmi? Şol gazanan emläginiň hem goranmanam şol gazanan emlägini imуществоsyny goramanam başarýanlar. Onun için ýürüte zakonlar, kanunlar vardır. Ösen döwletlerde. Sen ýaly her bir çumo elinden alryp agdyna açyp gel bärik me diýip berip oturjak adam ýokdur. Düşündiňmi? Ona men şuda sesim gowy iştilýär kaýdan geçen tapar iştilmändir. Şudatlara aýdyp beripdim geçen tapar. Ýöne özüm öz başda çykyp aýtjak. Elim degen ok, arman. Menne iň gymmatly zat wagt. Батличи от некоторых. O ekrana çıkıp wala edip oturan neme var? Ana, şunu ýaly şonu aýdaýyn watandaşlar. Suwda berýänem bolsaň ber. Men şo suwda bereniňi garaşýan. Tamam, galy boy diýdi zat diýdi diýip. Galy boy erbet zatmy? Hani sen ýurdunda da ma neme? Gollanýa Ýewropa ýurtlaryň hemmesine de gollaýarlar. Köçelerin hem asfaltly köçelerin ýüzüne alamuly äläm goşaryň suratlaryny çekip şu köçe bilinkidir, geýlenkidir diýip parat geçirip zat edip. Nämesine namys etdiň? Otur birden namys etdiňmi? Şo paratlara gatnaşyp berenim öňüňsiň, şeýlemi? Sen gatnaşaň okmy şo paratlara? Gatnaşýansyň belki. Ýöne şo sözi aýyp gördüň menne, gelip ha? Indi şo sözi üçinem sen men suwda berjek ha? Han berany göreli? Elinden emlägini alyrjak adam bamka, han göreli?
Ha. Şonu aýdaýyndyym watandaşlar. Şular ýaly beýleki türkmen halkyna da yüzlenýän, şular ýaly burnu sümükli gidip bu muzurda yatan adamlara agzyňyzy açyp el çarpy oturmaň. 10 ming sany şoň patpişigi bar ekeni. 10 ming sany. 10 mingsyny da siz baran diýip yüzlenýär. Siz baran ýa halkyna, şöýdem öz patpişiklerine yüzlenýär. Indi görýäňizmi? Kim halkyň tarapyna işleýär? Kim orada terror toporun, terror hökümetiň tarapyna işleýär? Göz görtelik öz aýdyp otyr. Bir azajyk şygyrdyňyz bar bolsa ünslerin. Kimi getirip sizin öňüňize soktular? Bir geçi sakkal musuru getirip soktular. İtte sanma olardı san yok, maşgalasında san yok. Maşgalasını tanamayan yok marda. Yönemenin tek onun tariflerini, o maşgalan tarifini aydıp gutorup bilecekler. Benim 30-40 yıllık tanıyan adamımın tarifini bir gününe ya bir yepleşikte, 2 yepleşikte aydıp gutorup bilecekler. Bana eydiydi, beydiydi deyip. Eden işiniz şu olsa elbette diyerin. Şu beni öldürýän şeylere diyerin. Düşünükli mi? Musur, şah, sana degişli. Suda berýän amazaň, berýäniň men görjek şu suda berişini. Ýöne kim bilen oýnadýanyň bilil ki. Sen ýaly garynjany basyp gidýän men ýabıň aşagyna. Düşünükli mi? Seniň arkaňda durýanlaram bilije. Entek reşit meredisiňem dururlersin entek. Berde gelip Anthony Blinken'le elleşen bolup bir edýän işlerinden bir suwutnama hökümine hatara edip bir goşa liste doldurup bir ýazyp bereýin. Ana ondan görersiňiz. Düşnüklilermi? Şah sana degişli tatanam. Sen arkaňda durýan mafya topora degişli. Bolly watandaşlar. Sag bolun. Bolýar, sag bolun. Muhammed kardeşime söz vereyim. Yemiş, sağ ol. Men öz aýtjak zatlarymyň bar dolanýany şu soňky illeşlerimizden Bahar kardeşimizden başlap oğlunu hanıma çenli aýdýan zatlaryna ünsördim bolýan şu ýerde haýsy bir ýerimiziň guruluny etsek aýdýan gurulularynyň mani çıkarsak, şu bizim karşımızda yani o konstitüsyon kuruluş diýilýär, zat diýilýär bolan o hakynda halkyň belli bir böleginiň eýam habaram ýok o zatlardan. Bu ýerde şol halk belli bir durmuşy, belli bir şertlere uğraşypdyr. Şo şertlere göre öz ýaşaýyşyny, barlygyny dowam etdirmäne çalışýan halk bar ýöne. Onuň üstünde de düşünýän bir gatlak bar da. Olar häzir ýankyl bir jenaýetçi terror topar tarapdanam däl. Ýöne öz boluşly bir özüne görerak ýagdaý döretmäne çalışýarlar, özleriniň ýaşaýyşyny, barlygyny dowam etdirmäne çalışýan bir gatlak bar, düşünjeli gatlak. Endi şolara aýtjak bolýan, aýtmak isleýän ladymy. Şu ýerde aýdylýan latlar getirilýän misallar bular canly şaýatlaryň aýdýan latlary. Bu taýda bir artyk maslahat ýok ýa kem zat ýok. Şol Türkmenistanyň içindäki neme bar da? Ýani terror toparyň hyzmatkarlary bar. Bular näme şu hyzmatkar diýen bular öz inisiatiwasy bilen ýa öz düşünjesi bilen bu zat edip bilmeýärler, diňe buyruk bilen hereket edýär. Iň ýokaryna çeldi. Häzir koturan Serdar Berdimuhammedow bolsun, ýa-da ondan öňki Gurbanoğlu Berdimuhammedow bolsun. Bu adamlar öz düşünjesi, pikir bilen ýörep bilmeýän adamlar diňe buyruk esasynda. Indi bir ýurduň iň uly bir wezipesini eýeleýän, iň bir jogapkar wezipesini eýeleýän bir şahys öz erkine, öz islegi bilen ýa-da öz inisiatiwasy bilen hereket edip bilmeýän bolsa, onuň aşagyndakylar hakynda näle bir düşünje bolmaly? Hemmesi buyruk bilen hereket edýär. Şo düşünje bar. Bizim karşymyzda bir ullukan bir halk bar. Esasy mesele düşünmeýän bir halk.
Bolýa halk mesela düşünenok belli bir bölük. Yani düşünýän gatlak var, bular synşy bolup oturýar. Gatdaldan ferediýär. Halk diýär haçan oýanar, halk düşüner bu gatlara. Halk düşünmez bu gatlara hiç wagtda. Yani halk diýmek, birem halkyň içinden saýlan gelen bir gatlak meseleleri düşünýär, güýjümizin ýetdiginden goşunt goşýar. Yani şol häzirki sistema, häzirki durmuş şertleri ütgemesin isleýän bir gatlak bar. Diňeje bir taýýar birleri ütgesin, şuny halk oýansyn diýip demeler bar da tomaşaçylar. Düşünýärler ýöne hiç ýyl goşunt goşmak isleýän oklar. Men şolara aýtmak isleýän. Düşünmeýän bir gatlak bar, olardan bir zada garaşyp taýýar aşyň eýesi bolmak isleýänler bar. Şular köprek garaşar, isleýän zatlaram bolmaz hiç wagtam. Biz hereket edýär häzirlikçe. Milli Halat Komiteti, Gurcu Meclis. Buna mädir daşyndan meclis guran bolýarlar, eýle diýerler diýip bir nemetmäne çalışýarlar. Degersizler, gymmadyny gaçyrmana synanýarlar da. Yani halmaradan çıkışı bilen onam gördük. Atletin şu daşından hareket edýärler, anonim hareket etjek bolýarlar. Hemme zat gizliýindir, näme üçin? Bular jenaýatçy topar tutuş bir ýurt derejesinde hareket edýärler, ýurt derejesinde. Munam gördük häzir biz. Bir tane jenaýatçy topar ýurt derejesinde hareket edip şuňal hareketler edilýär. Şweýçarçyly öz ýandaşlaryny diýilýär da tarapdarlaryny urudy bilýärler. Ýöne gadar gymmaty ýok, ol görnüp dur ýöne. Halkyň gözünde belki bir ullukan zat bolup görnüp biler. Ýöne netijany alanmada, netije seredenmizde konstitusiýon guruluşynyň esasynda hareket edilen ok hiç ýyly. Ondan soň bir mafiya bir san banda şu taýda şol Daşary işler ministri bolsun, näçe ýyldan beri otuýar şu taýda Reşit Meredis diýip birisi. Halkyň belli bir derejede sempatiýasy bar, şoňa garşy ýöne tanrada köprek aýdyp geçýär da şu Ukrainada gaz tebii gazmyz, Türkmen halkyna degişli bolan bir tebii gazy degerdeňiz bahatyna satyn alyp başga ýurtlara has kymmat baha satyp oturan ogryň ulus diýilýän at berilýän şu Reşit Meredis hem şol ogryň ulus bolman biler, ýöne jenaýatçylaryň ulusy. Elleri, ayaklary şu dersegine çeldi, diýine çeldi, gana watan jenaýatçylar şular. Bunu diňe halk tanımaly. Halkym biz, halk oýanar, tutuş jemgyýet oýanar diýip garaşýan, ýorugyň aşagynda garaşyp oturanlaram şunu demetmeli, diýen bir pikirlenmeli, diýen. Ýazgylykça aýtjagym şular sag bolun. Bolýar, sag bolun. Umyt kardeşime söz bereyim. Sağ ol söz vereniňe. Bokurda amarya sesim ütgeşikrek çıkıp biler. Menin aýtjak sadym şu maşgalamyň başyndan geçirenleri gyzkaja soň çözgütüne değinmekçi bolýan. Bizem şuňaly baskylary başymyzdan geçirdik de, şu участковойлар, makamayşnikler, keselen eme, serospeçin bolan eneme, ondan soň kiçijik jegime alıp gidip 2-3 saatlap işte aya üstünde dikip öňünde korku saljak bolup dubinka bilen o tarap ötüp bu tarap ötüp şunaka zatlar etdiler de etsinler. Bu illüstrasiýada bir ipiň ucundan tutsaň soňu geler. Böyle men aýdym, ýeme sen bir zat dogry belledin Zapara. Son
Daşary işler ministri we on ormanlarını parlament tasdikleýär. Şeýle döwletin daşary siýasatyny alyp barýan adamlary parlament tasdiklamaly. Indi ol öncek gel bunun soňy. Şu wagtky ine kardeşlerimiziň gürrüň berýän nemeleri, öz başyndan geçirýän gürrüň sözleri, ýa başyndan geçiren wakalary hemmesi konstitusiýon guruluşynyň ýokdugynyň esasynda bolup geçýär şu zatlar. Eger konstitusiýon guruluş bar bolsa, kanunlarym talaba laýyk işleýän bolsa, näme üçin sen bu watandaşy şu zatlar özleriniň jenaýetkär hökümetiň o edip duran jenaýet işlerini aýdan, hakikatlary aýdan watandaşlary näme üçin bas etmeli bular? Eger halk şu kanunlary özlerine garşy bolup bilmezmi? Bilen okmy? Demek olar bilmeýän bolsa ýok o ýerde konstitusiýa, kanun ýok. Kanun ýok bolsa da konstitusiýon guruluş ýok. Indi şu konstitusiýa guruluşy yıkan adamlar var da ya yıkmana golpü veren adamlar. İlki Niyazov'dan başlayalı 1900 yıllardan nemedeli. Niyazov şu konstitusiyon guruluşunu şu vatki konstitusiyon guruluş diyeline bayalı koşadırnak içindeki bar konstitusiyon guruluşunu bir näçe gedek ütköttüler. Onun bir köydü elbette ütkötüp bilmesi mümkün değil. O yerde bir näçe adam kömegi bilen ütköttüler. Ýöne şol ütköden adamları hatta Niyazov'un özü bilen bile häzirki wagtda nerede şolar? Demek sen ütköden konstitusiyon ýa-ki konstitusiyon guruluşun sen üçin bir işe yaranok ekene häzirki wagtda. Häzirki wagtda da Niyazov wagtynda ýanny. Berdimuhammedow geldi 2008-nji ýylda yeni bir konstitusiyon demesini täzeden çıkardılar da ütköşmeler girdi içine. Okey. Yok konstitusiyon içine ütköşmeler girdi ya. 2008-nji ýylda bir neme ýaly çıkarýarlar täzeden. 2023-nji ýylda da Berdimuhammedowyň ogly gelenle getirilenle, yani goşadyrnak içindäki prezidentligine getirilenle 2023-nji ýylda da yeni bir gedek nemesini täze kitabyny çap edýärler de PDF formatda. Bu näme diýmek? Yani her nemede täzeden çap edilip durmalymy bu? Indi konstitusiyon guruluşun ýok ýerine sen isleme bir zada arkaň daýamala. Sen arkaňda kanun ýok, hukuk ýok, yenileri ýok, hiç bir guruluş ýok arkaňda. Şu wagtda seni basyş edip gelýärler. Bunu näme esasynda edýärler? Bollar şulary hiç ýyl halk gerekkä. Halka garşy işläp duranlyklaryny özleri ine suud edip berip oturyny basyş edýärler. Meňe möýme basyş etdiler. Hemmemiziň öýümizde basyş etdiler. Onuň belkaslaýyn etdirýärler. Ýöne basyş edýänler, soraga çekýän adamlar ne at familiýalaryny berip bilýärler, ne özümize gönüden gönü jaň edip bilýärler. Bularyň maksady maşgalany dargatmak, enatalar çağalaryny enatalara garşy goýup şolary ýaly bir dargatyp gitmek. Hani siz halk üçin işleýärdiňiz? Kanuny esasynda işleýärdiňiz, hukuk goraýjyly. Kim size ruhsat berýär halka beýdip basyş etmäni, gorkun etme salmany? Onda siz gorku salýan bolsaňyz, halkam size garşy gorku salmany haky bar. Siz kanunyň, konstitusiýon guruluşynyň esasynda ýa kanunyň guruluşynyň esasynda hereket etmeýäniňiz açyk görünüp dur. Hereket etmeýän bolsaňyz, halkam size garşy sizin hereket etişiňiz ýaly hereket etmek mejburiýetinde galýar. Buny onsoň kanunlary bar ýaly etip görkezýärler. Näme şu Merdan Muhammedow alyp gitdiler awy. Şu Merdan Muhammedow sizin her biriňiziň üçin sözüňiziň adi makaňyza nokot goýjak oglan şol. Isla kanun tarapdan bolsun, isla beýlek döwlet guruluş tarapdan bolsun. Ýöne näme üçin onu gepledeňiz? Konstitusiyon guruluşy bar bolsa, ne maddalaram işleýän bolsa, şo ýerde ýazylyp duranlar. Her bir adam, her bir halk öz pikirlerini azat erkin beýan etmäne dol haky bar diýip. Siz näme üçin onu hak bereňiz, hukuk bereňiz? Bermeýän bolsaňyz diýmek ýok. Guruluş ýok, konstitusiyon guruluş, kanunam ýok. Olar Merdan Muhammedow garşy goýan adamlaryňdan şolar ýaly.
sessiz sedasız yok edýän häzirki wagtda. Onu siz bir döwleti ele geçiren cinayetkar, terörist topora hyzmat edýärmi, hukuk goraýjylara diýen goşadyna içine hukuk goraýjylar. Ya olmasa halka hyzmat edýärmi, watanyňyza hyzmat edýärmi, kime hyzmat edýärmi? Kime hyzmat edýärmi açyk ortada. Buň özü basyş etmeleriniň özleri bir jinayetdir. Sizin basyş etmäňiziň özü bir jinayetdir. Eger siz talabalaý kanunyň esasyny soraga çağıryp, kanunyň esasynda da bir şoňa daýanyp bir hereket edýän bolsaňyz, at familiýaňyz bermeli. Ya bolmasa olar ýaly korkup, ýene edip, goşulma şeýle etme diýilen sözlerinizi aýtmalylar siz häzirki wagtda. Kanun bar bolsa. Bu halk hak hukuku, adalaty dikeltmek üçin Türkmenistanda siz hak hukuku ýok edip dursaňyz, ýok zat aslında da ýok bol. Ýöne halka şu ýok zatdan ulandyrypmamalygy üçin basyş edip oturýarsyň. Bu halk hak hukuku dikeltmek üçin 5 manat orta atýar. Yani çağrılaryny eklemek üçin ýurtdaşyna çykan halk artdyryp 5 manat orta atýar. Sizem o orta atan 5 manat beren adamlara basyş edýän. Han berdi olar prokurorlar var ya yeni şoňa meňdeş bir sürü şu kanunyň esasynda iş alyp baryp oturan adamlar var. Han siz nirede? Näme üçin eliňizi daşyň aşagyna goýaňyz häzirki wagtda? Özüm görüp oturýarsyňyz. Bil kastlaýyn sesiňizi çykaraňyz. Ýöne buň soňunyň erwet tutarjagyny hemmäňiz bilip oturýarsyňyz. Ya eýlek ya beýlek. Ya bu sesli sedasy şeýle bitip gitmejegini bilýäňiz. Ýöne jogap berersiňiz ertesi. Şunu açacaktım kıskaça. Seni yetirir. Bolýar, sağ bolun. Hayat tanıma söz vereyim. Ildeşler, işte men 2 minut wagtym bar, gysgaça keteýin. Meniň hem öýdäkilere basyş etdirler. Şunu diýjek bolýan, merkeze çärjebe çağırtdyrlar. Şunu diýjek bolýan, çağıran wagtlary näme diýerler? Kemine puly beripdiň, kemine öýdipdiň, kemine bilen çykyş edipdiň, kemine bilen ýazyşypdyň. Ýöne agzlarynda kemineň sözü geçýär. Kemineň ady geçýär. Olar özleri bilmeden kemineni bize reklam edip berip oturýarlar halka. Özleri munyň farkynda da dälmi kadýan bular? Bir yerden soň muny milletin aklyna topýarlar. Millet bir-birine diýýär muny. Zapret na plot sladak diýär. Erti berun bu kemine kim kadyp millet gyzyklanyp başlaýar. Şular diýen diýdim. Bolýar, sağ bolun. Bahar kardeşime söz vereyim. Eliňizi ýatyrmadyňyzmy ýa? Bahar hanım. Sapar kardeşime söz vereyim. Sağ olun. Sağ olun. Ne iyileşler. Erkim başından geçirenleri gurrun veriye dinledik. Tek gurrun vermediklerim kän aramızda. O bu käbir nemeleri ýüregiň çydany ogum dinlemäle de onu gurrun vermäge adam beter mükänniýen. Bu zatdan demeti o Türkmen gözü öwrenşen bolmasa bu aýrylan çytatda. O şo taýda Türkmenistanda hukuk diýilen zadyň harpy ýok. O bolmasy mümkün däl bolmaly. Sebäbi Türkmenistanda köpden bäri şu ýagdaý dowam etip gelýär. Bir ýerde metbuatda ýa-da Türkmenistanyň mediýasyndan ýa-da sahnasyndan o hukukyň artýanlygy barada, hukukyň näme diýi barada ýa-da konstitusiýon guruluşyň näme barada o konstitusiýon guruluş diýilýär.
konstitusiya näme diýlen gurulary eşden değerler bizim halkymız 30 ýyllap bu bir gizli bir dokument ýa-da konstitusiya. Bu näme üçin gizli saklanýanam o da öz başına doğru. Ýöne beýdip bu millet ýaşap bilmeýär, bu döwlet aýakda durup bilmeýär. Bu ýokman ütgünmeli. Ol ýanky şu WhatsApp görünler islete de, islemese de bu millet, bu döwlet şu ýagdaýda ömrünü sürdürüp bilen ok. Bu betbarçılığa ýam getirdi. Buna biz içinde bolamsa gözümüzde öwrenşen soň aýdyp bilemiz ok. Bu bir milletin o kraniski tragediýasy. Bu 1 ýyl, 2 ýyl, ýa 30 ýyl dowam edip gelýän agyr bir tragediýa. Bu millet müngilem tarihinde näilek demeler bolýar, bular ýaraklady ýaşam. Ýa bolsa gerek diýip düşünýär-de. O tarihin köp demelerini biz üçin garanky, detalaryny bilip bilemiz ok bolun. Ýöne agyr göç wada, ýani soň 30 ýylda Türkmenistan terk eden, edýän, innem etjek 60-70% Türkmenistan. Bu göç soňky 1000 ýylla bolmadyk göç. Baňartynda bir zat ýetýär. Halk keypine taşlap gitmedi. Bu büyük sebebi Türkmenistan'da konstitüsyon kuruluşun yokluğunun alamatı. Yine şu burunlayan demeleriniz var. Ben oturda. Şolun hemmesi yani Türkmenistan'ın konstitüsyon kuruluşunun lühübünün yokluğunun tuğutnaması yerleri bile tuğut ediyor. Bunun başardıkları anonim bu kulüp ediyorlar. Yani ediyen adamın adını vüzifesini gidilip edilen atlardan. Bu yani özüne hormatı olan mafya toporları meden nokta şeyde atları. O siz yani kriminal sizin dilinizde aydınlarını urko diýip ýa-da bu yani türmelerde Sovet devlet türmelerine urko diýip bir grup bolýar-da. O güýçden başga hiç taýt demeden o. Maňlaýyna berden adam ýaly hyzmatyny edip ýör, bolmasa üstüne topulýar. Yani Türkmenistan'ın yönetiliş nemeti şoňa uğurlukda. Köpden beri. O bunun başını çekip gelýän hukuk organlar diýär-de hukukun bolmadyk ýerine siz hukuky gorap bilmeýäňiz. Hukuk bolmasy üçin ilki bilen konstitüsyon kuruluş dikelmeliler. Hem şunu dikelmeli. Şu olmasa hukuk işleyenlerdir. İşlemesi mümkün değildir. Bunu misal için yani juridik fakültetin rektör var, dekan vardır, zabka federası vardır. Sonra ders verilen adamlar bağımkan deyip düşünýän de bolun ýöne. O da yok olmalı. Şolar bir saat o konstitüsiýon näme diýini, bu näme üçin gerekdiğini, bu nähilek ýagdaýda bu bozulýanlygyny, bozulanda soň näme bolýanlygyny halka düşündirip berse. Köp zatlar yerlerine oturaýmagy mümkin. Ýöne ço bilgi, ço ilim, ço meslek, ço hüner Türkmenistan'da şuna içinde çıkmadık bolsa yok diýmekdir. Ýöne şu fakültetin, şu dekanatın
O muallimleri, kafedreleri, dekanları o milyonlap pul toporladılar. Şolon ilen çanları, çağa çuğutu hemmesi Dubai'da, Amerika'da, Avrupa'da. Böyle Türkmenistan'la en kımmet fakültet, şu fakültet. Böyle o taydan bilgi çıkan yok. O çıkan yeri yok. Şuna çeli yok. 30 yılda bir tüdyanın ya da bir prokurorun ya da bir advokatın Türkmenistan'ın kanunu var adı. Baş kanunu tuttu var adı. Kelam ağı eşten bilgimiz var mı? Yoktu. Rotayda kanun bozuluyor deyip şu meslekten ortaya çıkan adam var mı? 30 yıl içinde. İçine daşınına yurdum. Yoktu. Pul kadın ya. Ne? Emetme için ben közümü yanlışa çıkarmağım için o şu an Juridik fakültetin rektör kim olsa, prorektör kim olsa, kafedre kim olsa şöyle familyelerini alın. O çağlarının yediğini toğran. Doğun kardeşlerinin, başkalarının, başta görevinin, o pullarının nirek iyi verilerini nirde saklayanların. Bu adamlar Türkmenistan normal devlet oldu. O pulunun kazananlar protayda sakladı. Taşına sakladı. Onun için bunlar biliverilen zatlar deyip düşünen ben. Onu da tuğutnaması yine şunun yağdayıdır. Yine ben KGB'nin işgallerine aydiyanlar. Başka nemeleri bilen hükümet görmem. Juridik fakültetin dekanlarının gelirini, kazancını, o nirega kitleyenleri, niregi verenlerini, çağa çuvalarının, daş tögörüklerine, kardeşlerinin, şu an nirde yaşayanlarını analiz edin. Halkı da gurum verin. Eğer ömrünü. Bu yurdu siz neyme yurdunuz? Şimdi şu kurucu meclisin üyelerinin kardeşlerimizin çağlarına, maşkalalarına kanun naşı batış yapıyorlar. Onun hem de yani Konstitüsyon o dedim iyileşmemiz yani artlan bilen tuğça düşünüp verdiler de haydi kanun bilen o ne helak yanlışlık diyen. Siz şu ne diyen? Yönü yani Konstitüsyon vuruş bolonlu Konstitüsyonu bozmak ölüm cezası bilen. Yani ölüm cezası yatırılan orada en yukarı ceza bilen cezalarında yatır. Yani bu Konstitüsyon garanti yani kepili var. O da yalan kepil mi? Onu da cevap tapın. Konstitüsyon bir maddeti bozulanla prezident olsun, padişah olsun, atılyandır, yakılyandır. Hem mi maddeti işlen o? Yıkı maddeti işlen o. Siz neyle arkada olup bilen? Bu Konstitüsyon kuruluşu kim cevap veriyor? O sen yani prezident bollum diyen günüm yine var kuruhatı değil mi? Formal demesi. O elini Konstitüsyon üstüne koyup andıştın. Ben şu halka hizmet edecektim. O. Türkmenistan yutkamörü başka çıkargası yok. O bunu korkutup ürkütüp
demetip görmen, sizden korkacak adam yok. O sizin ähli sırrılarınızı açırlı. O kanton kuruluşum yok. Onun yıkan siz, bozuyanam siz, bunu garip katar. İşçi, dayıkan, bozuvan bilen yok, yıkıvan bilen yok. Şutayda bu toroyun son söz verdiğiniz aydan yani. Valyar sağ olun. Bahar kardeşimle söz vereyim. Bahar hanıma can gelli bolup biler. Umido hanıma söz vereyim ben. Umido kardeşimiz. Sağ olun söz bereniz üçün. Ben yine köp gepleşiklerde aydıp geçtiğimde ben hemen 2020-nji ýyllarda şu haklarını sorap çıkıp başlanan wagtlarımız şu dıbıtı bir topar dörediden şu adlarımız, familiyalarımız alındıdan benim hem öýüme baskyn yaptılar. Häzirçelem bardy o. Yakınları wagtnaçalar. Öýümün kapysynyň öňüne maşyn koyup kapysynyň önünde oturan wagtlar hem boldy. Elinde reaksiýa näme diýerler, polis nämeleri, telefonları. Şunun bilen oturup kapynyň önünde oturan wagtlar hem boldy. Meni çağalarym korkuzyp konstitusiýada ýazykly her kimin 18 ýaşyndan geçen soň her kim özüne jogap bermeli. Yani yakınlarına hiç kimin alıp gidip onu zorluk bilen düşündürüş alma hakkı yok dep yazılan konstitusiýada. Näçe gezek onu okap geçtik. Sizin näme hakkınız var bizlerin çağalarımıza el dokunmağa? Näme hakkınız var menin kapımın önüne gelip oturmağa? Siz bana öýme alıp berdiňiz işlep. Näme üçin menin öýüme gelip kapımın önünde oturýaňyz? Yine köp kardeşlerimiz yine şurada çağalarına baskı yapıp näme oturmalar. Şurada yine kalan çağalarımız, Türkmenistan içinde kalan çağalarımız enesiz, atasız, ulalı oturan. Zaten onların psikolojisi bozuk çağaların, korku aslında yaşap yürüyen yerde. Yani şular hem gelip korkuzup üstüne baskı edip otururlar. Yine bizler berde diyorlar ya, şurada enesi, atası berde işlep çağalarını okutup şu Türkmenistan'ın geleceği üçün de pul işlep şurada kazanıp şurada kulçuluk edip, köleçiliği edip, pul kazanıp, çağalarını okutup, bir işe Türkmenistan'ın yine yurtumuzun geleceği üçün de şu çağaları östürüp yetiştirip oturanlar. Yöne bulan hemşede oturanlar, Türkmenistan konstitusiýasynda bar yani, devlet diye yaşların geleceğini üçüncülüğe diye de, şu borcu var de. Yöne siz hemşede oturursunuz, bizlerin çağalarımızın, bizlerin geleceğimizi, çağaların geleceğinin umitini hem zaten elinden alıp oturursunuz. En atasını elinden aldınız. Yöne indi geleceğine elinden alıp oturursunuz. Bunu yalı korkusu baskı yapıp psikolojisini bozup. Şimdi yine bir haber geldi bir kardeşimizin kızı okayan pedagogik institutdaran kız yani bizlerin çağalarımızın geleceğini neslini terbiye vermeli, eğitim vermeli çağalar naşılar yetkince nemeden çağa kız terbiye vermeli. Yani şu bundan sonra Türkmenistan'ın ösüşü için şu çağaları ulaltıp eğitim vermeli yetişen kız. Yöne bunların hemşeden bir invalid çağasen var kardeşimizin. Şular al gidip korkuzupdular. Ya bu ne demek? Bunun bu çağaların enesi berde işleye şulara yedirip içirmek için pul kazanıyor berde. Bu çağaların atası öldü. Şu rejimin derdinden atası öldü şu çağaların. Özünü asıp öldürdü şu adam. Şöyle şu çağalarını gelip bakmak için ayalı bir özü yetiştirip bilmeyen için gelip şu Türkiye'den, Türkmenistan'dan beriye gelmek için aeroportta näçe gezek izine qaytdı. En sonunda çıdap bilmeyen özünü asıp öldürdü adam. Çağalar yetim kaldı. Bu näme demek? Bu çağaların näme için psikolojisini bozup bizlerin çağalarımızın, neslimizin geleceğini bunun yalı edip oyuna otursunuz. Siz gerçekten teröristsiniz. Sizde terörizm var, ekstremizm var, hemmez adam var sizde. Sizin näme hakkınız var bizlerin çağalarımıza dokunmaya, elde izmeye? Siz bizlerin çağalarımız için bir zat ettiniz mi? Näme ettiniz? Sosyal üçüncülüğünü näme ettiniz mi? Kömek ettiniz mi? Ben çağalarımı bir kepiksiz ulalttım. Siz yani ben hükümetten hiç bir kömek görem yok çağalarım ulaldınca.
iş tapmen, işsiz, güçsüz hissat çağlarına bakıp bilmem için ben bir özüm bir ene bolanın için çağlarımı taşlap kaytmalı boldum şöyle. Çağlarımı bir özünü koyup kaytmalı boldum. Şöyle gelip ben kulçuluğa edip pul işlep çağlarımı bak oturtma. Siz kimsiniz benim çağlarıma dokunup? Neme hakkınız var? Gel neme işin olsa gelmenden sonra. Gelmenden sonra ben sana cevabını verin. Ne için ben çıkıp ekrana çıkıp bu zatlara ayda oturanım? Ben anımı bilenden beri ben kıyınçılık çekip gel otma. Benim enem atam şu rejimin derdinden ayrılmalı boldum. Ben yetim ösmeli boldum mamamın yanında. Ben yetim ösmeli boldum. Ben kıyınçılık azap çekip görenim için benim şu zatları çıkıp aydayan, aytmayam hakkım var. Kanun boyunca ben bu zatları aytma hakkım var. Sen benim çağalarıma, sizler benim çağalarıma dokunma hakkınız yok. Eğer dokunansız benim çağalarıma, benim kardeşlerimin, benim vatandaşlarımın çağalarına dokunan bolsanız, onda siz teröristsiniz. Kanunu bozan cinayetçisiniz. Sağ olun, şunu aydın dedim. Bolýar, sağ olun. Almurat kardeşime söz vereyim. Sağ olun söz vereniz için. Yazı gitmek adı öz pikirimi aýdypdym. Ýönüşdaýdy birde bellemekçi bolýan. Şuun kuun gaty agyr tema bolupdyr. O bütün halkymyz üçin, meclis agzalary üçin, aňyky haýynlar hem diňläp otur, özüm hökümeti atlandyrýan jenaýatkar topar. Wagtdan bir sene bardy, eger şunu meclis agzalaryna teklifim bar, eger şunu gollasaňyz, şu gurrun dowamyny ikinji gün ýene etsek, o şuň yeterlik mi kadýany? Aýdylmaly pikirler gurrunlarken aýtmadyk adamlarym bar häzir, olaram çykar. Ýöne şu ullukça şu ýerde saklansak nähil görýän? Men şonu teklif edeyim. Olsam 2 saat goly işte meclisin işi gidip durdu. Şonay denliydim. Sağ olun dinleyen için. Bolýar, sağ olun. Halmurada şu wagt 1 saat 10 minut şeýlerek bolandyr. Yarım saatdan soňra başlatdykdy. Entek bir az wagtymyz bar ýene bir 20 minut ýaly. Sapar kardeşimde söz vereyim ben. Sapara siz elinizi yatırmadınız ya da täzeden aldırdınız men bärde. Yatırmanların o yatırmanların. Ha, bolýar. Muhammed kardeşimde söz vereyim onda. Muhammed sesiniz yapıktır, gepläp duran bolsaňyz. Şurada işleýän ka. Gelýär. Men hazırna kardeşlerimiz bir ýürlenme ýalak bir ýürlenme etdiler da şöyle neme karşı tarapa. Bunun karşı tarap diýen sebäbi bular ýamyr bir döwletiň wekilleri däl. Men gözümde şahsy nememde. Ýöne hazır ähli kardeşlerimizin gözünde de şu ýagdaý. Ne bizim ýürlenýän tarapymyz asliyetinde bir ýankyar bir döwletiň wekilleri däl. Bular hemmesi bir terörist toparyň hyzmatkarlary. Yani şeyle orada adam bolup biler, terörist topar bu adam bolup biler. Ýöne bular terörist toparyň hyzmatkarlary. Oturup turýan bir hyzmatkarlar. Yani öz inisiatiwalar bilen ýa bir düşünjeler bilen hereket edip bilmeýän diňe buyruk esasında hereket edýär. Onu men pikirimçe hazır biz buları ýüzlenýär da bir döwlet derejesinde hamala antaba gelin. Beýle bolmaly däl. Şeýle bolmaly diýip ýüzlenýär bolan. Men düşünjem boýunça bir neme ediljek tarap däl. Hani muhatap diýerler da türkler. Indi bizler
Ya şu çakı iskacık bellak geçeyin de şunu bundan bir 5 yıl öňe näme ünsü çekilmeli bir zat ýöne öňe bizim türkmen ýurtdaşlarymyz daşary ýurtda işläp ýerine gelen wagty şol migrasiýada esasanym şu migrasiýa gullugy var şo ýerde şeýle nemeler bilen garşylaşýarlar da öz dilini ýadyndan çykardymmy diýe. Biz öz dilimizi ýadymyzdan çykaramyz okýany ýurdun daşyna çykyp täze sözleri öwrendik. Oň biz türkmen sözüni bilemdik da. Mesela şu ýerde täze sözleri öwrendik. Ýöne Türkmenistanda wagtymyz şoň nemesi ýok. Türkmen sözü bizim sözlüğümizde ýok şol. Yani şoň ýaly bir düşünjesi oturan bir hyzmatkar bir tarap var. Biz şolary ýüzlenýärdi. Häzir ýöne men pikirimçe ýüzlenmeli däl. Azıcık başgaçyrak bir hereket etmeli. Bu adamlara birinji bilen halk hökmünde, jemgyýet hökmünde ýa-da düşünýän bir ýokary gatlak var. İçinde tomaşaçysy var, ýorganyň içinde ýatany var. Biziň ýaly boldugynyň, diliniň döndügünden düşündirip bilýän tarap var. Şol hemmesi garşy tarapy döwlete ýala oturan şol adamlar bir antaba gelmezmi kadiýe? Bu adamlarda antap ýok. Bu adamlar antap gelmeýärem näme üçin? Bular öz erkine hereket edip bilýän adamlar däl. Ýurdun daşynda da barna çot gosakal diýilýär da. Yani başga ýerlerini aýtmaýyn. Bu adamlar diňe buyruk bilen hereket edýär. Hiç wagt öz erkine hereket etmeýär. Bu adamlar antaba gelmesine de garaşmaly däl. Onun için yüzlenmelerimizi azıcık başkarak formatda da ýöredik bolarmy kadiýan şunun iň bir ýokarda oturan häzir prezident diýip bir ýurdun bir milletin iň bir hildiň iň bir ýokarky derejesinde oturan bir adamsyna berilýän bir atdyr prezident. Tutuş bir milleti bir halky temsil edýär, wekillik edýän bir derejesinde oturany iň bir triapka derejesine getiren bir tarap bar. Ondaşynda da halkyň iň bir aktiv bölegi, iň bir aýdyn däl olar aslında ýöne şol görnüşde aýdyn görnýän gatlagy kiçirek bir mafiýa banda hyzmat edýär da. Şonu görmeli, şoňa görä-de ýüzlenme etmelimi käpdiýär men. Men pikirim. Sag bolun. Bolýar, sag bolun. Iň soňky bolup Melike kardeşimde söz bereýin. Bundan sonra Cemlärs kardeşler. Kardeşler, hemmeňiz agdak geçdiňiz. Men ýaraman ýatyrdym bolun, şonu da durup bilmedim, menem içimdekiler aýdaýyn. Menem çağırlarıma gaservet baskı yaptılar. Men bir gıydım, hatta kalp krizi diýip näme Türkmen çösünde infarkt bolýarmy. Şonu geçirdi. Häzir ine ýüregi bilen 10 gün öýde bolsa 20 gün balniçada ýatyr. Men şu taýda çağırlarymı ekleýinlik gaýtdym. Eklenci üçin jaýym ýok, jaý salaýynlyk gaýtdym. Men şu zatlar üçin gaýtmaly, eger döwlet oşadyrnak içindäki döwlet, hakyky döwlet bolanna halkyna teretmeli, iş bilen hemme zat bilen öpçün etmeli. Biz bir ullokan baýlygyň üstünde oturan geday millet bolduk. Darbadan möýüň çagat ýalak bolup her kim eklenjiň peşinde çagalamada bir çörek ýdireli. O kadar ya bir adam edeli dip. Meňem çağalam yetim. Kakalary iri ýogurly, çağalam kiçik garly. Men şo çağalary öýsüz, öwdarsyz kwartiradan kwartira göçüp bir dilenci ýalak bolup her hile işlerde işläp gördüm. İşem ýok. Döwlet işi däl. Biriniň mellegine magdyrdım. Biriniň malyna maktym, şeýdip ýetişdirdim men o çağalary.
Men bärik çağalam üçün gaýtdym. Şu işe baş goşmagymyň sebebi men çağajyklamyň geleceği men ýaly sürünmesinlik gaýtdym. Men çağalama baskı yapıp onu yürek kesel eder ýarak bu cinayetçi topar men çağalamyň bir iýje gelip talançagyny ýürekdirmek. Men şu wagtda ölenýär galp ýatanyň sebäbim şu çağalam üçün. İki gıydımam çağırıp, olar kakalar, yo olanlar bäri onsuzdan bir yüreği nemäň üstünde duran ýaly. O sen näme üçin çağalara edep berýärler olar? Ine hakyky terroristçiler adyna münasip hereket etýärler. Terror topar, cinayetçi terror topar hakyky. Çağalar bilen işimiz ýok. Ine yüzlenme diýäňizde şu yüzlenmesen bolmaýar. Gelsinne men bilen hasaplaşsın. Näme hasap hesebiňiz agyrsyň. Ine gepleýän men diýänem men. Şu zatlar bolanok, şu zatlar konstitusiýada ýok. Näme üçin şu döwletde şunýar kanunlar işleýär, biziň ýurdumyzda ýok. Bular jinayetçi topar diýip aýtýan bolsak, demek sen jinayetçi toparsyň. Hak hukuk goramaly organlaryňam sen baryp yumrukýar çağalary tehdit edip men altyklarym bilen tehdit etýän hem çağalaryň bar ekeni. Çağalaryňy gowuraň okmy? Çağalaryň üçin ala deden okmy sen diýip tehdit şu gönüme tehdit etýärler. Terroristler siziň eliňizde şu çağalanmaz biziň ýetir duran ýarakdyr. Ýöne bir gün geler, nesip bolsa barar, sizi hiç hilikada kanuna seretmez. Men çağalam eden üçün men lişna sen bokurdaňy bowadyňy çeýner hemmäňiziňem. Men kanunu seredip bulara näçe ceza bererkeler diýip oturman. Baryp berýän soraglaram samdyk soru. Sen ejeň näçe edek äre bardy, näçinjili kasynar. Ay hayvan götlereniň adamçygy. Men 20 edek barar islesem. İslesem äre barman ogulluk, öwlatlyk alanlary çağalam. Sen o zatdan men lişnysy bileseň näme işiň bar? Biz sizden soraýasmy näçe edek? Sen doğanlaryň lesbiyanka bolup bir bawarak biri. Günida. Sen öz çağalaryňa seret, öz doğanlaryňdan mysalar sen halka o öz doğanlaryň bilen garşdyrma. Bizim çağalamyza neme baskı yapmada sana terim edek ne saparaga da aýtdy. Bizim her çykyşlarymyzda aýtýar. Gel biz bilen gepleş. Bir tegele stoluň başynda sen bilen oturmaly adamam däl bolun. Biz oturarys şu stoluň başyna. Geç biz bilen diskussiýany biz. Eger senden ýekeje jogaby alyp galy bilsem, alyp galsam ýa sen her bir soraňa özüň ýaly petewliň berip jogap berbilmesem meňem begaýrat bolugum. Yeter halka beýdip nemetmesen bizim özümüz bilen gepleş. Nähili nemäň bolsa, biz aýda otursa ekranlara çykyp sen etýänleňi. Senin bize aýt, biz eger terrorist bolýan bolsak sen dakazat et, suud et. Biz suud edip otursa sen jinayetçi topar terroristdiňi. Men çağan siziň özüňizden ana invalid bolup galdyn, sen şoň ýüregini bejerdi bilýärmi? Sen maňa iş üstüne iş tap berýäňiz. Siz hakyky jinayetçi topar. Ine şu ýazgy nirik gitýän bolsa gitsin. Bütün öwrenmek isleýänler sen kimdiňi öwrensinler. Birine sen kanunuňy men näme goýup durun diýip kimsiň sen? Ya o konstitusiýany ýazan özüň kawy üstünde iş üstünde işlemeýän bolsa. Inem gaýdyp halkyň çağasyna ýa bir iň agyr yerinden tutma en atasyna garry 70-80 ýaşyndaky en atalar çağıran olup şular çağırıp gyslasam bular goýar geplemez, gatnaşmaz, hiç zat etmez diýäsiň. Biz şu işe baş goşdukmy alyp ýatmadanam goýmaýar. Bolýar, sag bolun. Kardeşler, taýda wagtymyz boldy. Benim bir gysgaçyk pikirlerimi aýdyp geçeýin, ýa-ki hökümet kardeşimiz bulara yüzlenmeliler diýärde. Ýöne biz aslında bulara kanuny bozýandygyny,
doğru bozup durandygyny görkezip açyga çykarýar. Biziň ýüzlenýän tarapymyz Türkmenistanyň efendilerine, ýani Türkmenistanyň topragynyň, şo watanyň eýelerine, kimlere halka ýüzlenýär, ýani halka şu zatlaryň bolup durandygyny we şoňa ýol berilmelilerligini, ýol berilen ýagdaýynda da näme getirýär halkyň ýapysynyň üýtgödülýändigini. Ine şuňky gepleşikden kemme kardeşlere sag bolup aýdýar. Agyr gurrunlar boldy. Çykaran netijem şu, ýani bilkastlaýyn toplumyň ýurdun içinde ýaşaýan, şol topragyň eýesi bolup duran halkyň düşünje azatlygyny, öz hak hukugyny gözlemek, soramak azatlygynyň üstüni bilkastlaýyn ýok etmek amaçly, ýok etmek maksatly hereketin giň gerimde alınıp barlýandygyny ortağa çykýar şu ýerde. O da bilkastlaýyn ýagdaýda. Ve bunu toplum diňe bunu aşağından çykyp biljek, bunu ýok edip biljek güýç diňe halkdyr. İlleşlemede de şu ýerden ýüzlenýär. Siziň ýapyňyzy, ýani düşünje ýapyňyzy toplumyň bir özüniň häsiýeti bolýandyr. Şol häsiýeti üýtgetmek üçin giň gerimli bilkastlaýyn işleri üstümizde alınıp barlýar. Ine kanuny soran wagtlary, bir hukuny, kanuny ýa-da hakyny soran wagtlary üstüne baskı edilýär. Meselem ekrana çykyp bir zatlar aýdýar, adam öz hakyny, hukuny aýdýar, Türkmenistanyň bolýan biýdüdügünçülükleri aýdýar. Bunu aýtmaklyk jenaýat däl. Bunuň üçin hiç kimiň üstüne baskı etmäne de haklary ýok. Hiç kimiň hakyny, hukuny soramaklyk jenaýat däl. Ýöne bunu jenaýat şekilinde görkezmeklik üçin bilkastlaýyn şu çäräni geçirýärler. Bunu da dogry teretmemiz gerekli. Ýani gorkuzmak maksatly bolup biler bir tarapyndan ýöne bularyň esasy ýakyn edýän tarapy hakyny, hukuny soramayan, sorap bilmejek bir toplum. Ýani hak, hukuk soramaklygyň sorayan adamyň peýdasyna däl ziyanyna hereket etýändigi anlamına öwürmek isleýärler. Egerde halk buna dur diýip bilmese, sesini çykarmasa, bu halkyň ýapysyny doğrulugyna üýtgöder we bu Türkmen toplumynyň, Türkmen jemgyýetiniň gyska wagtyň içerisinde, köp wagtym däl, gyska wagtyň içerisinde ýok bolup gitmegine ýol açar. Bolýar onda kardeşler, illeşler, hemmäňi dinleýäniňiz üçin we bu ýerde kardeşlerimiň gelip öz başyndan geçirenlerini aýdyp berendikleri üçin sag bolun. Akşamyňyz haýyrly bolsun.